Türkmenistanda süýül orta mekdepleri tamamlayan okuwçylaryň soňky jaň dabarasyna görülýän taýýarlyklary dowam edýär. Liwat welaýatynyň mekdeplerinde 11-nji synpy guturmaly ýaşlar 25-nji maýda geçiriljek çäherlere müňlerçe manat pul çykarmaly bolýar. Bu aralykda Tomsky din çalyş mewsumynyň golaýlamagy bilen Tebitiň mekdeplerinde we çağlar baglarynda ýene-atalardan awatlaş işleri üçin galy bertide mugallimlere we terbiýeçilere gowşurulmaly towgatlar üçin hem mejburi pul ýygnalýar. Okuw ýylynyň soňunyň golaýlamagy bilen bilim ojaklarynda mejburi toplanýan pul terişleri ýurtdaky ýiti ykdysady kynçylyklar sebäpli onsuzam gurpdan düşen eli ýok masgalary aljyradyp olaryň aladalaryny artdyrýar. Uçurumlaryň çykdajylary gün-günden köpelýär. Soňky jaň dabarasyndan soň çağalarymyzyň kafeleriň birinde geçirjek üýşmeleňi üçin 400 manat bermeli. Gyz perzendimiz hem boýdaşlaryndan kim galmajak bolup, bu dabaralar üçin 2 sany täze köýnek soraýar. Diýip Türkmen abatly inneleriň biri 10-njy maýda habarçymyza gurrun berdi. Ol çağlarynyň soňky jaň dabaralaryndan başga da mekdepdäki klas ýolbaşçylary üçin hem pul tapşyrmaly bolýandyklaryny sözüne guşdy. Muallimlaryň özleri indi näme sowat almalydygyny öňünden äşär edýärler. Ýagny olar okuwçylara mesaby gurrunun dowamında öýümde palan elektrik enjamy ýok. Palan abzal bolsa gowy bolardy diýip duýdurýarlar. Munyň üçin hem goşmaça 200 manat çykarmaly. Garada uçurum bolmaly gyzymyzyň soňky jaň dabarasy üçin azyndan 3000 manat çykarmaly boljak. Diýip 1500 manat töwereginde zähmet hakyny alýan Türkmen abatly inne gurrun berdi. Habarçymyzyň 50 ýaşlaryndaky söhbetdeşi başga da 3 perzendiniň mektebe gatnaýandygyny, uly gyzy bilen birlikde olaryň mugallimlerine hem mektebiň awatlaş işleri üçin diýip 50-60 manat aralygynda mejburi pul tapşyrmaly bolýandygyny belledi. Galy bertide habarçylarymyz geçen ýyllardaky tejribeleri salgylanyp, agyr ykdysady krizisyň arasynda çykdyjylar sebäpli köp okuwçynyň soňky jaň dabarlaryna gatnaşyp bilmeýändigini, käte olaryň öz janyny kast etmegi bilen bagly wakalaryň bolýandygyny hem aýdarlar. Türkmen häkimetleri bu hili habarlary hiç bir reaksiýa bildirmeýär.